Uruş başlady. Bizem tekstilli fabrikde işläp ýördük. Ýoldaşymam ýaňja bir çatylypdyk, ol ýoldaşymam öňürti iki ýyllyga gitdi. Iki ýylda dolup gelýädem weli uruş turdy. Bir uruş ýataýsa, ýurt abat galaýsa diýip, kömek diýip, jorap diýmän, ýene diýmän örüp, fronta bererdik. Aý gidellemmiz bir sag-aman gelsin diýip, gelenem boldy, biziňkiler-ä gelmedi. Häzire çenlem tama edip otyrys. 35 gün ýaşadym şo neme bilen men Sapar bilen. 35 günde-de şo çaga galypdyr Ýaňmyrat boldy-da yzynda soň. Beýleki Wengriýa şäherine urşuň ýakasyna barjak. Nesip bolsa ýene geleris-dä diýdi. Hawa. Onda şo gidişi boldy-da. Biz öwrülip görmedik. Hawa. Gitdi. Sag eli saz kakan Dinmämmet, Sol eli perde basan Dinmämmet, O zatlaň haýryny görmediň, Meň maňlaýyma sygmadyň. Oslamakam gitdiň, Çenemäkäm gitdiň. Näme edeýin, giden ýoluny gözledim, Geljek ugruny garadym. Ahy-zar boldum, intizar galdym. Men ne gelin, ne ene. Bu täleýi görsene. Amansoltan Şamedowa, Maýa daýza, 1919-njy ýylda doglan. Ýanýoldaşy Şamät Şamedow, 1918-nji ýylda doglan. 42-nji ýylda. Kawkaza söweşip ýörs diýip bir hat gelýär. Ýeke-täk hat. 43-nji ýylda dereksiz ýitdi diýen hat gelýär. Yz goýman gitdi. Ne ogly galdy, ne gyzy. Öýde haly okaýardym. Biz näme bir iki aýmy, üç aýmy ýaşadyk. Onsoň iki ýyllyga aldylar, iki ýyldan soňam geljek bolup durkalaram uruş turdy. Onnoň biz şu sekiz ýylly fabrikde on iki sagat işläp näme erkek göbeklä galmady, fronta diýdi gitdi. Onnoň aýallar-da açlyk, suwsuzlyk, aý näme bolsa hemmesi geçdi. O mahatlar biz hiç zadam bilemizok. Ýaňy bir on ýedi ýaşly, on sekiz ýaşly ajyň aňy bolmaz, arrygyň höwür diýlen ýaly tapanja zadymyz şu Fronta diýip, şol pulumyzdanam kesipjik fronta zaým diýip bererdik. Elimize hat bererdiler welin, onam ýitiripdiris ýogsa. Soň berler diýse biz uruş gutaryp, beýle zat bolaram öýtmedik asla o uruş. Näme dört ýyl, bäş ýyl boldy-da o uruş. Itiň hory her kim ajyň aňy bolmaz diýen ýaly. 48-de ýer yrananda jaýymyz ýykyldy bolsa, Jaýyň aşagynda özümiz zordan çykdyk-da. Jaýyň aşagynda hemme zatlarymyz galdy-da, haty bardy. Dileg ediň. Ynha, ýurt parahat galsa, bizem sag-aman bararys diýýärdi. Gaýrat ediň, yzymyzda işläň. Siziň işläp, nemeden iberen zatlaryňyz bize uly kömek bolýar urşa. Ynha, urşam gutarar, sag-aman bararys diýýärdiler. Näme, uruş gutardam, gelen geldi, gelmedik galdy-da. Başga uruşdan gelenlerdenem soraýar, Aý, uruşda bir-birini görübem bolanok, ölmedikler geler diýýärdiler bize. Bizem şo gelermikä diýip, bäş ýyl, alty ýyl dagy asla gelmezlerem öýtmedik, uruş gutaransoňam. Aý, uruş gutardy. Gülälä-güllük bolup ýaňy bir neme etdi ýazynlyk, öwrübem-ha ýer yraldy. Bize gaty agyr boldy biziň döwrümiz. Biri näçe ýyldan soň geldi Bäherdende. Welin şoňa gidip sorasak, sorajak bolup barsak, o gelneňem gulagam ker, hakylam üýtgän eken. Aýaly otyrdy biziň ýaly yzynda. On sekiz, on ýedi ýaşymyzdan şuňa çenli garaşyp otyrys. Adam ölmese hemme zat geçýän eken. Aý ynha gelerler, ynha gelerler. Hälem tamakin bolup otyrys. Eýýäm näçe ýyl, altmyş, ýetmiş ýyl geçdi. Şonda-da aý bir ýerden çykaýmasynlar diýip otyrys häzirem. Men ýok özüm dändi şu jaýlaryň içinde. Onuň doganymyň çagajyklarynyň Getirdim birisini. Getirip, şolar bilen ýaşap otyryn. Hudaýa şükür, ahyrdan ahlar gülýän edip saklap otyrlar. Toý tutupdyk ertesi. Gitdi ýarym uruşa. Nepis gelin kürtesi. Şol törümde durşy. Oguldursun Müşşikowa, 1928-nji ýylda doglan. Ýanýoldaşy Sapar Gylyjow, 1926-njy ýylda doglan. 44-nji ýylda ikinji gezek urşa gidýär. Uruşdan gelende eli pişekli geldi. Bizem o wagt uly gyzdyk-da. Ikimizem bile işledik. Ol-a oba sekretar boldy, menem mugallym. Bir 35 gün ýaşadym şo neme bile men, Sapar bile. Wah, haltajygy arkasyna alyp gitdi. Pyýada ýekeje özi. Ýekeje gitdi taýda pyýada. Menem otyr ýolda. Garaşyp garaşyp, onuň ýerine ýaňky Myrat boldy, oňa-da adyny Myratgeldi dakdy gaýnym. Onda kakasy geýer saglyk bolsa diýildi. Ogly. Myradyň bolanyny eşidenem bolsa bilmedim, eşitmedigem bolsa bilmedim. Şo wagtky zatlar bary ýadyňdan çykar ýalam däldi ony. Indi aňkamyz aşypdyr-a. Myradam näme, ýöne ýigit bolmady-da, o çagada ýöne çaga bolmady-a. Oguldursun eje, çagalar bagdyr mekdepden başlap, birnäçe ýolbaşçy wezipelerde işlän ýyllaram öz janaýamazak işjeňligi bilen özüni ile aldyran adam. Il arasynda ol çäksiz hormata mynasyp. Garaşsyz döwletiň atly-abraýly zenanlarynyň hatarynda Oguldursun Müşşikowa ýaşulularyň halk maslahatlaryna gatnaşýar. Eşretli zamanyň sylag-hormatly enesi bolýar. Wengriýadanmy? Wengriýada, Wengriýa şäherinde. Urşuň ýakasyna bardyk, Hudaý çagyryň diýdi. Bizem bararys diýdi. Gelmedim, hatam gelmedi, hiç zadam gelmedi. Diňe ýit, dereksiz ýiten diýip hat geldi. Şo öňki dereksiz ýiten diýip hat geldi. Hawa. Urşuň yzyndaky galanlar görmedik günümiz ýok. Hä, hemme zady gördük. Horlugynam gördük, hemmesinem gördük. Gülüm, hawa. Görmedik zadymyz, agyryşmadyk, bir adam bilenem agyryşmadyk. Hiç wagt ýakymlylyk bilen aýakladyk, ömrümizi ötürdik şeýdip. Hawa. Kem zadymyz ýok. Indi kem zadymyz ýok. Hawa, şo çagalar gezip ýörse, ýöne şularyň ýamanlygyny görmäweraly. Hawa. Indi biz boýnumyza aldyk hemme zady. Muhammet pygamberiň ömür beýany. 419 sahypalyk golýazma. O döwürde beýle kitap türkmen dilinde entek ýokdy. Özi dürli kitaplardan alyp terjime edip, öz eli bilen göçürip, şeýdip daşyny jiltläp goýupdyr. Bi Myratgeldiden galan ýadygärlik. Näme gaýynatamyz-a görmedik biz. Diňe onuň şo Myradyň neme eden ýeri-dä biziň bilýän zadymyz. Myrat bolanynam bilenak kakasy. Näme edeninem bilenak. Ine şu gaýynymyz bilen ynha arkalaşyp şuň bilen, şuň diýeni bilen bir ojakdan şuň ojagyny hiç neme etmejek bolup bile arkalaşyp girip ody bilen girip küli bilen çykyp ýörüs. Gelelimiz bäri. Bäş ýyl boldy ynha Myradyň gidenine-de. Şoň ýoklugyny bildirmejek bolup gaýynymyzam onnoň bize göwünlik berýär. Aý oglan. Arasyny sapak şuny telim gezek gaýtalap okadym. Dutaram Myrat käwagt oturan wagty özi çalyp, özi hiňlenip aýdymyny aýdýardy. Näme diýsene, bu urşuň salmadyk ýarasy bolmady, oňa bütin adam bolmady, ýekeje-de. Bizem oň içinde bolduk da, oň bilen 35 gün ýaşadyk. Ana yzynda-da şoň ýokdugyny bildirmejek bolup, gije-gündiz hiç iş diýlen zatdan ýadamalyram öýtmedik, gorkmalyram öýtmedik, hiç zady bilmedik. 60 ýyllap garaşman, şu wagtyň edil ýaňy giden ýaly bolýaň-da. Ol ýaňy ugradylan ýaly-da şo. Henizem, henizem tama ediläýýär-de birden. Howul. Düýşüňde görseňem gelen ýaly-da şo. Howul. Gün bilen gelen gözýaş, aýlar bilen giderdi. Açlykdan, horluklardan intizarlyk beterdi. Ýaz, tomus, güýz, gyş geçip, haşar hem argyş geçip, jana siňendir jepa, galdy umyt hem wepa. Göwnüň isleýär, göwnüň isleýär, gözüň gözleýär, howul, aýtmagam. Ne haty, ne özi bar. Gursagymda közi bar. Yhlasym bar, arzym bar. Hyzmat etmek parzym bar. Höwesim bar, lezzetim. Artdy jebrim, ezýetim. Garalyp dur gözýetim. Geler öýdüp, şu henizem çykaýjak ýaly, çykaýjak ýaly bolup, öňünden çykaýjak ýaly bolup dur. Hawa. Henizem garaşylýar. Amansoltan Garlyýewa, 1919-njy ýylda doglan. Ýanýoldaşy Dinmämmet Garlyýew, 1916-njy ýylda doglan. 42-nji ýylyň başynda urşa gidýär. 44-nji ýylda dereksiz ýitdi habary gelýär. Osaň atasy-enesi aglap gal, men oňa Hudaý berse, men bärde atasy posebediň sekretary boldy. Osaň garrylary getirdim gitmäkä ogullary bilen hoşlaşsyn diýip. Ýene agyryk Hudaý berde ogullary gidenden soňra garryly bile bile gitdim, äkitdim. Olaň malyny bakdym, goýnuny ýakdym, hemme zat etdim, gawy sakladym. Ogul ýerine boldum, ogul paýyny berdim. Oduna giden men boldum, suwa giden men boldum, düýe ýakan men boldum, goýun bakan men boldum, Hywa giden men boldum. Garaşdym ir bilen, garaşdym öýlän, Garaşdym gündizmi ýa gije diýmän. Batly urýar ýürek ýetmän kararym, Ýa galdyňmy sen bu zatlary duýman? Garaşdym men ýene, ýene garaşdym, Sen gelmediň. Men ýoluňda janserek. Eşdäýdä ýüregimiň arzyny. Tizräk gel. Maňa diňe sen gerek. 46-njy ýylda gaýynatam aglap otyr. Nämä aglaýaň diýdim. Aýtmady o gün. Ertesi nämä aglaýaň diýdim. Hemme halk açlyk boldy. Hemme halk diýdi, Hywa gidip barýar diýdi, däne getirmäge diýdi. Bize bir diýýämiz äkit ýüke biz puluny bereýli diýýämizi bereýli diýemde etmedi hiç haýsy diýdi. On iki adam gidip barýar birde diýdi bolýar diýmedi diýdi. Aglaýar şeý diýip. Aglap otyrka men aýtdym, derrew özüm giderin diýipdirin şo gaharyma. Özüm giderin Hywa diýipdirin. Heý waý seni iberip ozal oglumyz gitdi indi sende ölersiň ýolda diýdili. Ajalym ýetse öýde-de ölerin, ajalym ýetmese gelerin diýdim, gaýgy etmäň diýdim. Şondan gitdim. Hywa gitdim, aýagyma çaryk geýdim. Egnime içmek geýdim. Senem gitseň, gelmeseň biz näderis? Sag gitdi, aman geldi. Ýoluň ak bolsun, ýoldaşyň hak. Dinmämmet Garly aga bilen Bibijemal ejäň ýalňyz perzendidi. Üstesine, Amansoltanyň ene-atasy hem ir ýogalypdy. Amansoltan hem Dinmämmediň ornunda, hem ene-ata ornunda bilini berk guşap, garrylary-da, ýetim galan doganjyklaryny-da, gyzjagazy Sonany-da hor-zar etmejek bolup, gijesini gündiz edip işlärdi. Ýanyma bir kesekräk ýüwürjim bardy. Sen meň ýanyma git, kömek et maňa diýdim. Iki diýäni ýükläp-de bereýin, harysyny-da bereýin, diýänini-de bereýin diýdim. Bolýa diýip, ony äkitdim. Şondan Tärimgaýa diýen bir beýik neme bar eken, ýol bar eken. Şoň depesine çykdyk diýip, birdigini bilemok, sagat ikiň ýardygyny bilemok, ony aldamaýyn. Olaň kimdigini, niýetini-pälini bilýän ýok. Ýeri, indi näme maslahat? Gowusy yzymyza dolanyp başga ýol bilen gidäýeliň-le. Ýok, yza dolanmalyň. Maňlaýda näme ýazylan bolsa görübereris. Wah. Gelin Mally. Allah Tagalaň gudratyny görýäňmi? Geleni gowy bolaýdy. Siz gelmedik bolsaňyz, näme boljagymyz belli däl. Aşyk Aýdyň piri çagyryp otyrdym. Taňry ýalkasyn dogan. Tüýs gudrata bolduňyz. Wah, gelin Hally. Beden ýagşylygyň aşagyndan nädip çykarkam? Taňry ýalkasyn dogan. Gije ýatyp, garyň üstünde ýatyp, aýagymyz bile şeýdip gary şeýdip kakyp alyp, üstüne çigeçe düşäp, şoň üstünde ýatyp, 16 gije-gündiz-de geldim. Gaýynenem bile gaýynatam gidemde bir agladylar, gelemde bir agladylar. Hawa. Görülmedik gün ýokdur. Görülmedik gün ýokdur. Adam azapdan zatdan ölmeýän eken. Dört ýetim, dört ýetim doganym sakladym. Bir maşyn gelse gulak asýarys, maşynyň sesi gelse gulak asýarys. Onsoň şol öýe baranda gaýynenem bilen gije-de bolsa barýaryn. Näme, Dinmämmetden habar ýokmy? Bileňzakmy? Ýok. Ikimiz ýene aglaşyp yzymyza gaýdýarys. Ine-de men 96 ýaşaýança sakladym gaýynatamy ak guş ýaly edip sakladym. Ine-de şu ine bir ýeke gyzym şu. Şu bir ýaşa ýaşandyr-da. Enesi atasy oty öýde ýok oturanok hoşlaşdy galdy. Daşary çykandan soňra elimden aldy-da bir ogşatdy-da Sona Amansoltan diýdi. Sona gyzym saňa tabşyrýan, atam enem saňa tabşyrýan diýdi. Seni Hudaýa tabşyrýan diýdi. Garry atam bolsa o erkek adam içine salartdy-da. Ýöne käde hym-hym ederdi. Erkek adam aglaman ýöne Gaýynenem aýdardy. Iki garaja öýdür, maňa höwes edip öý tutdular. Şunda birçe adam geçer ýalak aramyz. Şonda men günortan serhek açylanda ýassygyň üstüne çykyp piňňillenmäge oturamda gaýynenem ýortup gelerdi, seň aglanyňy eşitmäýin men diýip. Hawa. On ikisine 12 dawar aýtdyk, 12 manat aýtdyk. Garajaöýümize çenlem aýtdyk, şony getir aljak bolup. Şuny ýaly halyň üstünde oturtjakmyşym şony. Geler diýip umyt edip dokydym, şo gelende şoň oturan ýerine düşärin diýip dokydym. Hat geldi. Illi giden geler, pilli giden gelmez, gaýgy etmäň, men şu wagtlam toýa gurap barýan diýip. Ondan soňra birje hat geldi, ondan soňra hat-da gelmedi, zat-da gelmedi. Bitirdik diýip hat berenlerinde-de umytlaryny üzmediler. Garry enem-de, ejem-de umydyny üzmediler. Sazy Näzli Baýramy çalardy. Onsoň nemäni çalardy? Bezirgeni çalardy. Şon ýaly sazlar çalardy-da. Şu wagta çenli-de ejem umydyny üzenak. Geler Dinmämmet diýip garaşyp otyr. Men öýümden ýer-de tapan nädir, indi umytly öýde otyryn. Öýümden ýer tapman oturardym. Gije-gündiz üstüm märeke bolardy. Ol gawy açyk ýigitdi. Dädem pahyryň munda çalynmadyk sazlar galdy. Köp saz çaljakmyşdyk. Hatyra kitapda dädemiň ady-da bardyr. Ine şu hatda dädem janyň ady bar. Tas 9000 sagatdan Geçdi ýyllar kerweni, Görmek sabyr-u takatdan Arzuwlarymyň serweri. Kemsinip kän agladym, Jigerimi dagladym. Kän gyýyldym, gynandym. Geljegine ynandym. Ynamyny hakladym. Ojagyny sakladym. Bütin ömrüm manysy Türkmen gelniň namysy. Ilimiziň günümiziň abat ýerine, ýurdumyzyň abat ýerine. Hudaýa şükür, rehimli Prezidentimiz bar. Bizi sylady, çagyryp sylag etdi. Öwrübem her aýda indi bize million manat berip dur. Şu esasy ýaşyň soňunda indi şumat gerek bize hossar. Prezidentimiz bize hossar boldy. Ýaşy uzak bolsun Allajan. Eden işleri rowaç bolsun. Howuny şolagam görjek bolsun, ýamanlyk ýüzüni görmesin. Ýeneki doganlar hossarlyk etsin-de gezip ýörewersin. Howuny. Bizem şolaryň saýasynda gezeli. Howuny. Biz sylany Hudaý sylasyn. Minnetdar Prezidentimize biz ýalak aglap oturan yzynda frontuň yzynda aglap oturan sylady gyzyl sagat berdi telewizor berdirdi million pul berdi pensämizi köpeltdi ýaşy uzak bolsun ýamanlyk görmesin Mydama üstümizde prezident bolup gezsin. Nesip etdi ilime şeýle mähriban ogul, Garrysyna ýaşyna çäksiz mähri bar ogul. Ädimleri aýgytly, gep sözünde hümmet bar, Iliň derdi agysy oň gözünden sypmaýar. Gurşap alada bilen göge ýetirdi başym, Alkyşlara beslenen uzak bolsun-da ýaşyň. Göze hoş gelen ogul, ömre joş beren ogul, Halka howandar ogul, iliň bagtyýar ogul. Mälik gulyň zürýady, Allam saňa ýar ogul. Beýik Watançylyk urşunyň ýaňy indi uzakda galdy. Emma oň ynsan ýüregine, kalplara salan ýarasy heniz-henizlerem bildirýär. Aýylganç urşuň ajy şarpygyny datmadyk, jepasyny çekmedik maşgala ýokdur. Türkmenistanyň Prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedow.